Bu dünyada gapıl bollum oturdum. Deprenmedim şirin canın barına. Jahanın gaýgysyn tartıp getirdim. Dara düştüm giň jahanın barına. Dostlar bilen bir magripet açmadım. Gül ömrümde gül gunçosun guçmadım. Näde nygmat görüp iýip içmedim. Aşsyz galdym. Aşyň nanyň barına. Belent yere çıkıp garannım daşım. Köňlüm müň paradyr ýalňyzdyr başym. Hani meniň jana janım ýollaşym musapir men söýün hanyň barına. Göwe uzatsam göwe elim yetmeýe. Yere baksam köňlüm karar etmeýe. Seniň şu dünýäde mehrim gitmeýe. Gara yerim aşlar hanyň barına. Garynjanyň öz ornuny sany var. Peşe uçda ganaty var, jany var. Her öýüň bir adalatly hany var. Hansyz galdym. Begiň hanyň barına. Bir kem 30 ýyllar sürüşdim döwran. Ýar sensiz gerekmez bu pana çahyn. Kemine bakardyň tawusdek her ýan. Inne şatlyk ýokdur. Dünýe barına.